Salam, hormatly tamaşaçylar. Bugün size Türkmen gelinleriniň moda köýnek pasanlar barada ýeňişleýin görüň bermekçi. Türkmen gelin köýnekleri diňe bir geyim däl. Eýsem, bir denanyň durmuşyny täze sahypatçyan mukaddes bir keşfidir. Gelin köýnekleri adatça boýdan maşa, atlyk ýa-da keteni matadan dikilýär. Bu köýnekleriň ýüzüne altyn ýa-da kümüş sapak bilen dikilen keşdeler, taryhy nagşylar ýerleşdirilýär. Köplenç olaryň boýnuna, ýeň uçlaryna we etegine güllü bedegler bolýar. Bu köýnekleriň aýratynlygy olaryň bayramçylyk ruhuny dogy sağlaşypçy bolmagydyr. Türkmen gelin köýnegi diňe bir gözellik däl, ol bir hormatdyr, arasalykdyr. Bir durmuş ýoluna başlan nişandyr. Bu görnüşli köýnekler diňe bir ýurdumyza däl, eýsem daşary ýurtlarda da moda görkezişiklerini uly gyzyklanma döredýär. Eger siz hem Türkmen gelin köýnekleriniň gözelligini, aýratynlygyny halaýan bolsaňyz, ýatda saklan. Bu diňe bir moda däl, bu biziň milli mirasymyzdyr. Köýnekleriň taryhy nähili. 12-nji we 13-nji asyrlarda Ýewropanyň ilk universitetlerini okaýan talipler eşikler geyipdirler. Olara ýollaş eşikler we şapkalar ýagdaýlaryny görkezipdir. 14-nji 17-nji asyrlarda mantia adalasy, islemik uzun, ýumşak, don ýaly eşigi suratlandyrmak üçin ulanýardy. Geyim sözüniň näçe manysy bar? Köýnek aýal gyýlaryň eşikleriniň bir bölegi. Geyim adama geyimler toplumudyr. İlk ölen geyim sözü eşigin özüni anladýar. Köýnegi kim oýlap tapdy? Köýnegi kim oýlap tapganlygy kesgitlemek mümkin däl. Taryhçylar gadymy dünýäde egin eşik ýasamagyň diňe aýallar tarapyndan amala aşyrylmadygyny inanýarlar. İki matany biýliň we egini gysmak pikiri bilen gelen pikir entek belli däl. Dürli döwürlerde asyrly aýal gyýlar üçin ajaýyp eşik dikýän, isleg bildirýän geyim önürjüler peýda boldy. Videonu haladyňyzmy? Eger halanarsaňyz like düğmesine basmagy we kanalymyza abone bolmagy unutmaň. Başga görnüş köýnekler we Türkmen moda stil barada has genişleýän maglumatlar bilen ýene-de dolaşýar.